آیا عاقب هر مولای بد عقیده و بد عمل نماز خواندن و او را امام گرفتن چطور است؟ فتاوای دارالعلوم دیوبند همین مسئله را داره. ما همیشه میگیم که من نقل دارم. فتاوای دارالعلوم دیوبند می نگاره کسی سوال کرده المهند علی المفند عقاید علمای دیوبند علامه خلیل احمد سارنپوری رحمه الله در تشریح امی عقیده که عقیده ما علمای دیوبند در Hop bu muhterem musulman doganyň ýene bir bölek gürrüňini eşitdik. Jamaat tebligden irad alyp-da, o tarapdan-da özüni ulamaý Dýubendiň tabagy kökezmeklik. Bir tarapdan Halil Ahmed Sampuri rahmetullahi aleý sahibi kitab El-Muhanned alel-Muhfenned ki ony Mowlana Çabahary hafizahullah, Abdurrahman Çabahary hafizahullah Agaidi Ehli Sünnet wel Jemaat der-reddi Wahhabiýet we Bidgat diýip şo kitaby terjime edipdir. Ondan at tutmaklygy. Şi bir geň zat. Bir tarapdan jemaat tebligde irat bar diýip aýtýar. O tarapdan özüni Muftiýany Dýubendiň tabygy kökezmeklik. We bu tarapdan Halil Ahmed Sampuri rahmetullahi aleýhden at tutupdy bir akydeti kitabymyz diýen ýaly edip aýtmaklyk. Musulman doganlarym, başdan şuny bileýli, kim Mowlana Elýas rahmetullahi aleýhiniň piri murşydy şi Halil Ahmed Sampuri rahmetullahi aleýh. Ne heminki şu Halil Ahmed Sampuri rahmetullahi aleýh kişi kitaby ki El-Muhanned alel-Mufenned ýa Akaid Ehli Sünnet wal Jemaat der-red Wahhabizm we Bidgat diýen at bilen terjime bolupdyr. Şu kitap Mowlana Ilýas rahmetullahi aleýh ki bani jemaat teblig şu şoň murşidi şu ýazan kitaby şu. O hem ne form bolýar ki murşidi Mowlana Ilýas rahmetullahi aleýh we ulamaý Dýubend Jemaat tebligde irat barlygyny, noksan barlygyny, jemaat tebligiň akydasynda irat barlygyny düşünmäpdir. Akydasy kitaby Ähli Sünnetiň hakynda şular ýazypdyrlar. Fetwany şulardan beýan edilipdi. O tarapdan emma bular gelipdi bara hem şu kefi aňlapdyrlar, bu bir geň galmaly gürrüň. Başdan şuny aýdaýyn, şu ulakanlar ki şu muhterem At tutýar. Muftiýany Dýubentden at tutýar. Ýa Halil Ahmet Samhyr rahmetullahi aleýh. Şular biziň hemmesi biziň eždady ilmimiz şular. Biz ýani hakykatda biz ulamaýy Dýubentden biziň özümizde. Ýöne ulamaýy Dýubendiýetden bolup bir Dýubendiýet başga bir firga ýa bir zadyň ady däl bi. Belki ulamaýy Dýubent diýeni Musaýy we Hanefi mezhep diýip aýtdygy. O näme diýip, çünki ulamaýy Dýubent şu asyrda we hasa geçen guruny güzeşde-de Hanefi mezhebiň delaýylyny Kurany taýdan, hadisi taýdan, furuýy taýdan we mesaýyly fetwa taýdan binisbeti başgaky menatyk ähli sünnet wal jemaat başgaky keşwerlerden şu ulamaýy Dýubendi Hanefiýe Hanefi Pakistan we Hindustan Hanefi mezhebe kärräk zähmet çekipdirler. Şu ulamaýy Dýubend şoň mebnasyna görä bular kärräk göze görünse Dýubend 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 bolupdyr. Halynki şu ulamaýy Dýubend Ýagny aýny barabar barabar Hanefiýet diýip aýtdygy. Hemçinaniki biziň öz ustadymyz Molana Muhammed Ýusuf Huseýnpur hafizahullah, oň ustady Molana Mehmet Ýusuf bin Nuri rahmetullahi aleýh, onuň ustady Molana Enwer Şah Keşmiri rahmetullahi aleýh, şu form arka arka hemmesi şulaň biziň eždady ilmimiz. O taýdan Şu taýdan biz ýagny ulamaýy Dýubend diýip her kim benamy Dýubendiýet ýa benamy mezhebi Hanefi gelip Kurana, sünnete bir ters bir zady aýtsa ýa ters bir zady raýyj etse ýa ters bir zady fetwa berse ýa ters bir ýol döretse her kim bolsun garny bir doganymyz hem bolsa biz hakykatdan şeýle bir adamlar bilen we şeýle bir jemaat bilen muhalyf. Emma möhüm mesele şu taýda şu ki şu ulamaýy Dýubendden at tutýar Hemme ulamaýy Dýubensiň hemmesi şule muhlysyny jemaat teblig. Hawa, kitaplar ýazypdyrlar, tedwin edipdirler. Arasynda jemaat tebligylaryň ýalňyşlyklaryny açyklapdyrlar, rahnymaýy edipdirler, rahkar beripdirler, Kurany sünnetden delil getiripdirler. Hemmesi bolupdy we edilip duran iş we edilmeli iş. Bu däki adam bir jemaatyň bunýadyny kabul edende, oň hakynda barahym bir şubuhatyny ýa oň hakyndaky olaň arasyndaky galat fikirleri jogap bermesin. Hemme hemme jemaate ulemaýy Dýubend şular muhlisine jemaate teblig. Hem çynany ki şu kitaby ki meň elimde bar Teblig bil ýakyn kar nubuwwete Mowlana Kady Muhammed Ahmed sahyp Şu kitaby ýazypdyr. Şyh Sefeý dosunda fehrestinde Ulemaý Dýubentden at getirýär. Teblig ke bare me akabir ulema ke ara. Tebligi jemaatyň hakynda ulamalaň nezerleri näme diýýär. At getiripdir ustada. Molana Hakimul Islam Kary Muhammed Tayyip rahimehullah, Hazreti Akdas Şah Abdülkadir rahimehullah, Halife Ejel Hazreti Hakimul Ummet Nawwarullah Merkaduhu, Molana Mufti Mehmet Şefi Sahib rahimehullah, bi Mufti Tagyň atasy, Molana Mufti Kifayetullah Sahib, Molana Mufti Mahmud Hasan Sahib rahimehullah we şoňa meňzeş başga ulamalar iki. Inälekem bu kitapda Molana Muhammed İlyas rahmetullahi aleyhiň öz nesli dawet tebligiň hakynda ýazypdyrlar. Tälif eden Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh. Şu kitapda Seýid Salman Nedewi, Süleýman Nedewiden we Halil Ahmed Sabir rahmetullahi aleyhden, Kary Muhammed Teýýipden, Eşref Ali Tanewiden, Menzur Muhammed Nemaniden we şoňa meňzeş Mufti Kifaýetullahdan we başga ulakallardan näme etýär? At tutýarlar. Ki şul adamlar we şu ulamalar Molana Elýas rahmetullahi aleyh bilen muasir müşrikler. Ýagny bir esirde Molana Elýas rahmetullahi aleyhiň haýatynda ba adamlar şular. We gözleri bilen Molana Elýasy görüpdirler, şu hereketi görüpdirler. We şu jemaatyň esratyny görüp-de näme etdirler? Şony täýit edipdirler. Elbetde, bir geň galmaly gürrüň şu şu ki, käwagtlarda bir şöbhe salýarlar. Şöbhe salýarlar ki diýene Molana Ilýasyň özi gawumyşdyk. Daş-töweregindäki ulamalar-da gawumyşdyk. Indi soňra hem ýoly üýtgedipdir diýmeler bar biziň aramyzda türkmenleň. Näparum ýoly üýtgemeli? Molana Ilýas rahmetullahi aleyhiň aýdan kepleri bar. Molana Ilýasyň ogly ki Molana Mehmet Ýusuf Kandehewi bolsun soňra şoň janyşyny ýaňy-ýaňy dünýeden gaýtdy. Näparum inheme ulemaý Dýubent bar ki olar hak aýtmaklyga gezek galsa Ne atasyny derňeýärler, ne enesini derňeýärler, ne dogan-gardaşyny derňeýärler. Inheme ulamaýy mezhebi Hanefi, Dýubent şu wagt özi bolup dur, fetwa ýazyp durlar. Şularyň hiç bir gaýsy terdidi jemaat tebliğ hakynda kitap ýazmaýarlar. We şularyň hakynda barahyn terdid etmeýärler. Belki hemme şular muhlisini jemaat tebliğ, emma biziň aramyzda bir kefi gelip aýtmaklyk ki hawa, awwal bilen alyp barýan ýol dogrudy. Indi nauzbillah bile harap gidipdir musulman dogan şu bir kefi ki bi bi bunýat kep ýani. Inälekem biziň öz aramyzda şu Türkmenistanyň ulamalaryndan, şu kötüň ulamalaryndan sala giden ma, bir ýyllyga giden ma tebliga, iki ýyllyga giden ma, şular ulama Hanefi mezhep şular mantygada okyp ahun bolan adamlar, näpurm şular bir ýyl, iki ýyl şolaň arasynda gezipdirler, görüpdirler, oturyşypdyrlar, iki ýyl şolaň arasynda bolup, aňlamapdyrlar şulaň alyp barýan ýoly Hanefi mezhebiňkä görä dä. Nauzbille. Emma bulyky oturan ýerinde oty Heniz bolan bolan marahym bir daş töweregine çykan zady ýok. Heniz bolan bolan Irandan çykan zady ýok. Oturan ýerinden öz ýanyndan özi öz istinbatatynda çünki ulamaý Dýubendiki ters gelýär. Olaň indi ýoly üýtgäpdir diýmeklik musulman dogan şu bir gaty bir ýalňyşlyk ýani hakykatynda. Haýsy bir akyl menzi kabul etýär? Şuň kun inälekem Mejmei fykhy bolmaly bolanda, Türkmen sährada oturyşmaly bolanda, şeýdäki gelýän fetwalaň ýüzden 90 sekizsi şu ulamaý Dýubentden. Näparum ulamaý Dýubendiki häzir güne çenli Hanefi mezhebe paýbent jemaat tebliğ hakynda şulaň ýalňyşanyny bilmäpdirler. Ýa ýalňyşanyny bilip-de nauzbilla bile basyrapdyrlarmy? Beýle bir zat hakykat hiç wagtda boljak zat däl. Ondan sonra-da Gelip-de bi guruhy sufiýe, bular kim indiki jelese, şoh Sohanrany muhteremike şu forum bir alawerde berewer gürrüň beripdi, şu kimlerden muň hakynda men gürrüň edeýin. Gelip şu guruhy sufiýäň gelip-de barahym o ulamaýy Arabystanyň El kowlul belig fit tahzir an jamaati teblig diýen kitapdan gelipdi şoň istidlalyna görä Istidlal etdi aleýhi jemaat teblig sohanrany etmeklik şaýgatynda ulakan bir hyýanat jemaat tebligy. Hem çynanyki biziň aramyzda bir sy adamlar bar. Şeýle bir kitaplary gelip öz aralarynda ders aýtjak kişi bolýarlar. Sen seniki selefi meslek, seniki gaýry mukallit, seniki hanefi mezhebe paýbent däl. Seniki aslan barahym bonýadyňda şi gaýry mukallidiýet mowç urupdy. Sen gelip selefi meslekleň gaýry mukallitleň kitabyny orta alypda Jemaat tebligiň aleýhine red etmekden o bir geň zat ýa ki. O belli de wagty siz sowapçylygy kabul eden zat. O belli ki siz wagty bir mezhebi durmaklygy siz kabul eden zat. Siziň gelip jemaat tebligiň hakynda bir gaýry mukallitleriň kitabyny ýazypdy, ew alypdy muny ders suratyny öz araňyzda aýdyşyp, irat salmaklygyňyz bu bir sizden bir geň galmaly zat däl. Emma geň galmaly zat Şulardan geň galmaly. Şu guruh sufiýe, seýfiýe şular. Şu seýfiýe ki biziň aramyzda bar. Şular biz Hanefi mezhep diýip iddia edip dur. Biz delil bilen kepleýäs diýip iddia edip dur. O tarapdan delil nerden? Delil gidipdir o ulamaýy selefi mesleke Arabistana. Gaýry mukallede Arabystana ki mezhebi kabul edenak, bir mezhebe durmaklygy. Tesawwufy kabul edenak, ola bellidir näme jemaat tebligiň hakynda kitap ýazjaklar. Seni ki muhteremi ki şu muhteremi ki gelip de barahim jemaat tebligiň aleýhine keplejek bolýarsyň, sen bir tarapdan ulamaý düwmende men kabul etýän diýýär. Halil Ahmet Sampur rahmetullah men kabul etýän, sen kabul etýän bolsaň gel ulamaý düwbentden kitap getir. Ki ulamaý jemaat tebligiň hakynda we bunýady jemaat tebligiň hakynda şulaň alyp barýan ýoly Kurana ters diýsin, sünnete ters diýsin. Näinki gelip bir ulamaý Suudyň bir selefi meslek gaýry mukallidynyň ýazan kitabyny siz melak karar beripde jemaat tebligiň hakynda terdit etmekdir. Ýene bir bölegi gulak asaýly, şu musulman doganyň aýdan keplerini taý eteli başga şubahatlaryna.